Hormatly vatandaşlar, şu gün 26 oktyabr çarşamba günü hoş geldiniz Demokratik Platformasynyň kanalyna. Şu günkü bizim efirimizde yine menim bilen Alişan Babacan alyp barar şu efiri. Şonuň üçin Alişan hoş geldiniz bizim kanallarymyza. Salam. Hoş bulduk Murad ağa, gowum ýagdaýlaryňyza salam aleykum vatandaşlar. Berde Alişan diýip ýazyk dur ýene Alişer Zaynulin men Aliço TikTok'da. Alişer Zaynulin Aliço adly bizim bir aktivistimiz, grajdan aktivisti. Yine çykyş edýän meňmen şuň. Şu günkü efirimizde biz hormatly vatandaşlar aktivistler günökärleýän soraglary we pikirlere jogap berýärmiz diýär. Sebäbi halkyň içinde däl käbir adamlar şuraya aktivistlere karşı bir topar argumentler tapıp, argument diýenim, bir topar pikirler tapıp, ýani şular aktivistler üçin şur bar bolan zerarly şol zatlar döredi. Şu aktivistler bolmadyk bolsa biz bugüne düşmördik diýip, ýani bir topar pikirler aýdýar. Näçip şol aýdylýar? Niýe diňe o pikirler? Onuň sebäbi näme? Biz şu gepleşigimizde şol zatlary tertip geçerdik. Şuň vatandaşlar birinci sorudan başlaýyn. Şu gerek men özümden başlaýyn. Şu maňa berilýän soralar, bular biz ýani sosial medialarda YouTube, TikTok, Facebook we beýleki ýani toparlaryň içinden saýlap aldyk. Egerde käbir soralar biz aýdyp geçmesek, sizin şu soragyňyz bolsa, siz ýazyp bilersiňiz, biz ekranda görkezip ýani şolara jogap bereriz. Şu berýän jogaplarymyza eger siz özüňiz jogap berseňiz, biz ekranda görkezip bizden gowy jogap berýäňizi biz tasdiklarys. Eger biz ýanşýan bolsak, ýazın kommentariýlarda we bize öz pikirlerinizi aýdyn berýän üçin ol gaty wajyp. Hormatly vatandaşlar, ine başlaýyn birinji menden. Ine Gurbanow devletiň ýolbaşçysy Amerikada pul alýar, Amerika şuňa pullar berýär we şunyň ýanyndaky aktivistlere Amerika pul berýär. Bular Türkmenistany garagana saljak bolýarlar. Bular Türkmenistany ýani Siriýaly, bular Türkmenistany ýani beýleki Irak döwletleri ýaly etjek bolýarlar. Hudaýa şükür parahat asmanymyz bar. Gahrman arkadagy şöhrat, arkadagy serdara şöhrat. Amerika bilen Amerikanlar gelip bize Türkmenistany elmizden aljak bolýarlar diýip bir pikirler bar. Şu pikirlere Alihan, eger isteseňiz siz başlaň, isteseňiz men jogap berip başlaýyn, tapawdy ýok. Başlaň, bir tarapdan başlaýyn, siz başlaň, soň men näme ederim. Bolar. Hormatly vatandaşlar, gelin biz dünýä seredimizde Amerikanyň orny ýerde, Türkmenistanyň orny ýerde, Russiýanyň orny ýerde, Gazakstanyň orny ýerde, Merkezi Aziýadaky döwletler, bize ýakyn döwletleriň orny ýerde diýip seredin. Geopolitika ýa umumy politika seredin. Siýasata. Ine şol bizim ýaşaýan planetamyzda ýürüýti gurama we bütün dünýä milletler guramasy. Şu bütün dünýä milletler guramasyndan ol bir kodeks, ustaw bar. Ýani şu bütün dünýä milletler guramasyna giren döwletler özüne borç alýarlar. Şol borçlar adam haklaryny gorumak, adamlaryň ýani döwlet adam üçin, hökümet adam üçin, adamlar hökümet saýlýar. Şol adamlar halk haýsy rejim ýa haýsy sistema, siýasy sistemany alyp barmagına şol ketýär diýip berkidilýär we hemme döwletler şoňa giýjek bolsa, şol ýani ony giýjek bolsa, BMG giýjek bolsa, hökman şoňa gol çekýär. Ine onu halkara konvensiýa diýilýär. Ine birinji halkara konvensiýa BMG'daki ustaw, onu ustaw. Şoň gol çekip, şoň ýani çleň bolýar. Şoň vekil bolýar. Ine näçip Amerika bütün dünýäde, şu bizim ýaşaýan dünýämizde adam hukuklaryny gorayan we adam hukuklary üçin berk durýan dünýäde güýçlü durýan iň öňde gidişi döwletleriň biri bolýar. Ol ýeki özü däl. Amerika ýaly bir
Toğson 110 döwletler var Amerika yani. Ýöne Amerika näçip serdilýär ya Amerikan ykdysadyety bütün dünýä değerleşýän döwletleriň ykdysadyetinden has uly. Şonuň üçin Amerika bütün dünýäde ykdysadyety güýçli bolan soň bir ýa-ni bu wajyp döwlet bolup durýar. Ol wajyp döwlet bolan soň onuň mümkinçilikleri köp. Ykdysadyety uly bolan soň. Diňe men size aýdym, New York şäheriniň büdjeti 20 trilyon. Şondan ýokary. Diňe New York şäheriniň ştatynyň ýa-ni büdjeti. Mysal üçin Türkmenistanyň büdjeti 18 milyarddan 24 milyard dolar çendi. Amerikan bir şäheri Türkmenistana anada dursun. Russiýadan ýokarda ýa-ni şoň büdjeti. Ya Google kompaniýasynyň ýa-ni beýleki Apple kompaniýasynyň büdjetleri Türkmenistanyň büdjetinden has ýokary. Şondan şu döwletde köp gurply firmalar, edaralar, ýa-ni jemgyýetler bar bolan üçin olaryň mümkinçilikleri hem dünýäde. Amerika diňe pul ýagdaýy bilen pul sistematynyň öňdügi sistematyny goýup bütün dünýäde öz dollaryny toglamak. Amerikada tehnologiýalar köp ösüp gidýär. Mysal üçin interneti, Google'y, ýa-ni telefonyň çiplerini zatlaryny bir topar zatlar tapyp şonu ýa-ni realizowat eden bizim durmuşymyza giýirden döwlet, uly döwlet ine Amerika boldy. Ine näçe firmalar Amerikadan bolýar. Şeýle Amerika diktatorlara garşy görüşýär. Hemme diktator döwletler Amerikan dosty boljak bolup jan edýär. Mysal üçin alaly ýa-ni Putin. Hiç wagt Amerika hiç wagt diýilmedi. Her wagt Amerikan dosty bolup görünjek bolýar, öňüni Amerikaýa tutjak bolýar, ýöne Putinin ykdysadyety bilen Putin alyp barýan ýa-ni ýoluşyk edýän döwleti 30 ýylla öňütmän, 20 ýylla öňütmän ýa Amerikada. Has ýa. Häzir çök galdy. Oňa edil Putinin siýasaty günäkär. Ýa-ni üçin adamlary okypsy we diňe imperialist adamlary ine Russiýany gatar ýagdaýa saldylar. Onu Amerika salmady. Ya Amerika Ukraynanyň üstüne çodan Russiýa Ukraynanyň üstüne çodan. Men bu zatlary bir size düşündirýän, size giň işleýin bir düşünjäňiz durnukly bolar ýaly. Sebäbi bolmasa ol MHM agentlaryň bir kiçik ýa-ni WDP'däki adamlar sizi oýnap durýar. Şoň üçin Amerikada diňe biznes, diňe ykdysadyet ösenok Amerikada jemgyýet düşünjeler, adam haklary, adam gorumak haklary, bir topor çağrı wormak, aýarlylar wormak, bir topor ýa-ni jemgyýetiň şahsy bölükleri gorýan gurumlar üst gidip, ulalyp gidip, şu dünýäde beýlik döwletlerde konstitusiýany berja etmek ýa-da şol adam haklaryny gorumak üçin kömek edýärler. Şoň üçin Türkmenistanda betbaççylykly siýasat bolýan bolsa, Türkmenistanyň kanunlar we adamlaryň haklary bozulýan bolsa, halkyň haky bozulýan bolsa, Amerikadaky jemgyýet ýa gurumlar, ekspertler derre onu belläp geçýärdi. Öz ýurdunyň ýolbaşçysyna aýdýar, ine şu dünýäde Türkmenistan Demokratik Koreýa ýaly döwlet bolup barýar. Şöyle adam haklary bozulýar. Ine iksan diktator emeli geldi. Diktator öz ogluny ýa-ni hökümeti geçirdi. Ine şu ýatlar bolup geçýärdi. Daklatlar, ekspertler analiz edip adam haklaryny goruyan gurumlar kalıp şu zatlara reagir edýärler. Ýa-ni öz düşünjesini aýdýarlar we Amerika öz siýasatyna şonu belläp geçýär. Ine mysal üçin OBS'de men bolumda şöyle Amerikan vekili OBS'de ofitsialny aýtdy. Biz Türkmenistandaky geçirilen saýlawlary hasap edemdik. Atadan ogula geçiş wezipesi bize hiç wagt biz şonu tasdiklamak diýip gün ýyllaryny aýtdy. Türkmen delegasiýasy gurulmady şu anda. Gidip gitdi, gaç gitdi. Ine şu Amerika uly döwlet diňe ykdysadyet tarapyndan näme uly siýasat edýär. Şoň üçin ol
Irak'a koşuldu, Siriya koşuldu ve beýlik döwletleri koşulmasa bu dünýä dargap barýar. Diktatorlar etçiğini edip, yani halkı kırıp, beýlik halklary eýýän, yani hup sap başlaýar. Ine şoň üçin Amerika koşulýar. Şoň üçin Amerikaň ýalňyşlyklary hem köp, elbetde. Ýöne eden zatlary at köp. Ine mysal hökmünde Demokrat we Gün Orta Koreýany alýar. Gün Orta Amerika koşuldy, üsüp gidip öňütdi. Ya Amerika basyp aldy şonu? Ýok. Amerika basyp alyp öz baýdagyny goýup şolar oýnady ýa-mı? Ýok. Öz halky öz dolandyrýar. Ýöne Amerika şonuň azatlygyny ýol açmany kömek edýär. Demokrat Koreýa ine gaýtyp öz halkyny gysýar. Onu Amerika duýduruşlar berýär, duýduruşlar bermedik bolýan bolsa, şolar sanksiýa bermedik bolan bolsa, eýýäm bu bizim dünýämizi ýarardyr oşo. Onun içinin propagandasy, ulu futbolda dünýäň çempionu bolup bir näçe ýyldan bäri dünýäň çempionu 32 gol bilen Braziliýany utýarlar diýip propaganda ýaratýar. Ulu dünýäde iň baktly halk diýip propaganda ýaratýar. Bir topor ýa-ni diktatoryň ýoluny, diktatoryň alyp barýan işlerini öwüp propaganda edip ine şu döwlete öwürli. Bir halk Gün Orta bilen Demokrat Koreýa ikisem bir halk. Ýöne birine Amerika goşulyp kömek etdi, beýlekine Amerika goşulmady bolýan. Näil derece ýykyldy şu halk. Näil derece hökümet ýykyldy. Atadan oğluna, oğlundan ahtyga şeýdip ýa-ni wiriperler geçýärdi. Döwlet dagatda döwlet däl, bir adam üçin döwletdir. Türkmenistanam şu ýolda barýan soň biz şulardy düşünýär. Ine haçanla Amerikan ine bu Amerika işleýär, bular Amerikadan pul alýar diýenlerine ýa-ni MHM agentleri. Nese bir zat edey. Siz Amerikada ýaşasaňyz gelýärmi? Bay, arqyn, kredit aljakmy? 1 milyon, 10 milyon, 100 milyon dolar problema ýok. Banklar öýler jaň edip helak edýär biznesmenlere. Gel pul al, gaýrat et, pul al ine 0,5%, 0,3%, 0,2% bereli, 1% pul bereli diýip ine jaň edip öýler edýär biznesmenler. Biznesmenler alan. İstenlik ýa-ni ýagdaýdan перекредитование, yeni bir topar finans instrumentler onun 252 finans instrumentler onun adamlar kömek edýär. Jaý almany, biznesi, ýa-ni voyaja etjek bolsaň, oğluny öýlentirjek bolsaň, okujak bolsaň, hemme adama pul berýär. Problema ýok. Men şodum, şöyle firmam var. Barıp açýanmyň, edil açan günüň sana ýa-ni $1.000 kredit goýarlar. Entek sen ýaňy açdyň, ýaňy entek işlap edin oýny. Azajyk wagtdan 5-10 ýyl ösküde otýar. O diýmek sen pulun ýok, ýöne sen şo pul öçelli, za harynak biler nimet biler. Elbetde kreditler gowy tarapama, elbet tarapama. Şoň üçin kreditler sen gözüňi ýumýar, sen ýa-ni oňa pulu ýyna berjek mümkinçiligine setmen, ýa-ni soňyan bolýan, onsoň agryýarda düşýär. Elbetde. Onun için adam özünü kontrol edip bilmeli. Öz ýa-ni arzuwlaryny, öz häsiýetlerini kontrol edip bilmeli. Ine ýene bir Amerika aýdyp gelse, Türkmenistanyň bütün dünýäden hemmeler Amerika çykdy. Näçe Russiýanyň esaty çynowniklaryň oğulları çağırır Amerika'da. Lavrowyň, Beylekin, näçe şeýle ösünýärler. O ýerde adam hakları ýürýär. O ýerde mümkinçilikler, finans mümkinçilikler, ýa-ni biznes mümkinçilikler we beýlik mümkinçilikler ummasyz. Şoň üçin Amerika diýip ýatýarlar. Egerde siz Amerika ine bize pul berýär, Amerika bizi basyp aljak bolýar. Ynany Türkmenistan Amerikaga gitýär. Kim bana diýse ýalan aýdýar, men günni getirişip gelýär. Pokny. Ynany şoň üçin Amerika bizi gyzyklandyrýan bolsa, Türkmenistan Amerikany gyzyklandyrýan bolsa, ol bir şans, ýa-ni onu çykarmak. Diýmek, şoň gyzyklandyrýan ýerine kanunlar ýörer. Diýmek, biz arqyn ýaşap biler, bizi bir tane ýa iki tane diktator gysmak. Şoň üçin Amerika bize ýa-ni täsir etse, ol din gowulyň alamaty. Anladın?
Amerika gelip sen dövletini alıp öz prezidentini koymuyor. Hiç vakti. Kore'de koymadı, belki devletlerde koymadı. Rusya yani. Rusya basıp alıp öz prezidentini koyup seni gul ediyor. Amerika beyden o. Amerika partner oluyor. Dostoyny partner oluyor. Ol bir ikinci, egerde siz Amerika'ya da kıyal yaşatınız gelse, onda näme çık korkyan? Amerika pul verip Türkmenistan düzütçek bolsa. Siz korkmanla birinmesiz. Hakikaten Amerika'da ýaly bay, her adamda Mercedes, her adamda istenik wagt maşyn çalyşyp bilýän mümkinçilik bolsa, jaý gurup bir näçe jaýlar mümkinçilikler bolsa. İstenik Amerikans, istenik döwlete gidip bilýär. İstenik Amerikans 1 milyon, 2 milyon dolar kazanmak bir uly bir problema däl. İstesen gazanyp bolýan, uğruna işlesen gazanyp bilýän. Türkmenistany istesen hem uğruna işlesen hem giýje uly ýatmasaň hem onu gazanyp bolýar. Diýmek, Amerika'da mümkinçilikleri, eger Amerika bize kömek edýän bolsa, onu Gün Orta Koreýa ýaly ýurdumyz bolar. Bizim ösür. Erwet bilen şonça. Indi men umum aýdýan ýöne hakykatdan hem bolsa Amerika kömek eden ok. Eger Amerika kömek eden bolsa, ananın rejim 6 ay gaman ýykardyk eýen. Eýen ýykardyk. Arkamızda Amerika durýan bolsa, Amerika bize pul berýän bolsa, pikir edin Amerika Russiýany ýykýar, Türkmenistan näme? Şoň üçin şu ýalan zatlary dogry düşünür ýaly men size jitme-jit ýa-ni düşündirýän. Amerika bilen gatnaşjak bolup, Amerika bilen Amerika ünsünü çektirjek bolup, bu tarapdan gurbany bilen serdar giýje uny arzu edýär. Bilip goýun. Siz bolsa bizi günäkärleýän. Biz aktivistler bolup Amerikanyň ünsünü çekip şol bilen birleşip Türkmenistan düzetjek bolsak, bize söýýär. Ýöne şo wagtda gurbany bilen serdar Amerika haş edip tanışlaryny görüp şolaryň ünsünü çektirip şol bilen bir ağır gatnaşyk salşak bolup ölýärlermi diýsene. Oňa siz zat diýär. Realny. Näçe diýmek beýerde bir zainteresowany düşünje. Garaşsyzlyk düşünje bar. Diýmek beýerde bir ýeti emhime gullugy işleýär. Şolary bir ýanky hapa dökerýär. Şoň üçin anyk Amerika bize kömek eden ok, häzirlikçe. Biz Amerikadan kömek almany taýar ýöne Amerika, Türkmenistan Amerikany hiç şeýle ýanky gyzyklandyrar. Şunu bilip goýun. Ine bizim gadymyz bar, beýlikimiz bar. Gadymyz bar. Ýöne ol berilýän statistika entek onu barlamaly. Ol bir ikinji gad diýen zadyny jüýüňe sokup, ýa geçirip bolan turuwary berip. Turuwany geçirip gör, Russiýa uşturýar içinde. Russiýa aldyrşyk edýär Türkmenistany. Kaspiýdan geçirjek bol, etdiren ok. Ýyllar boýunça etdiren ok. Russiýadan Hytaý etdirdi, ýa Hytaýdan gorkup. Başga tarapa taňa etdiren ok. Öz üstüne geçiren ok, ýa Russiýa öz siýasatyny gadyň üstüne alyp barýar. Şoň üçin Amerikan ýagdaýy şeýle, hormatly watandaşlar, egerde olar ýaly siz Amerikany ýigrenýän bolsaňyz, onu gitmeň Amerika. Amerikan ýanky iPhone'laryny, iPad'laryny, kompýuterlaryny, interneti ulanmaň. Terk edin. Amerika gerek gel, maşinlaryna minmeň. Ýa Amerikan aerobuslaryna minmeň, hiçlaryna minmeň. Giýmeň şoň zatlaryny, seretmeň şoň nime. Şotlaryňyzam ýakyn sebäbi, hemme şotlar Amerikan banklarynyň üstünden aýrylýar. Dolarda. Dolar bolsa hökman Amerikan korşotlaryna geçýär. Ulanmaň. Dolar wapşy almaň elinde. Olar ýaly Amerikany ýigrenýän bolsaň. Olar ýaly Amerika size giýje ýatyrmaýan bolsa, Amerika şol ýaly bir erwet zat bolsa, şeýdim. Ine şu soruga men şeýle jogap berýän. Aliço, siz näme düşünýäňiz? Şu meselede ine aktivistler Amerikadan pul aljak bolýar. Amerikada bir zulüm dünýäde şondan beter zulüm ýok. Ine şu Amerika geläýärde Türkmenistany basyp alyp öz baýdanyny goýar ýa-da öz prezidentini goýup Türkmenistanyň gadyny uğurlap ýa ýene bir zat edip bir topor legendalar, bir topor ertekler aýdýan adamlar näme jogap berýär? Murat Kurbanov, men şunlalyk jogap beresim gelýär. Ol adamlar birinji biz garşymyzdaky
bize bir zat aýdýan adamlary gowy analiz etmeli ve kimin aýdýanyna seretmeli ve galyberse de kimin aýtdyrýanyna seretmeli. Ol adamlar ağzından bir zat çıkaran wagty, bir söz sözlän wagty düşünmeýärler, manysyny düşünmeýärler. Ýöne aýtmalymyş diýseler Amerika goldaýa, Amerikanyň bagyşlarsyňyz güjükleri diýerler. Bize bir topar käýin sözler aýdýarlar. Näil diýeň size? Meni gaty gynandyrýar bu ýagdaý sebäbi bir topar 4-5 sanak adamları ýygnap bizim üstümüze üşkürýärler. Men meselem geçende sizem gören olmaňyz mümkin ve hiç hilik çare görülmeýär, yani öldürjek diýär, siz bulary öldürmeli diýär, bular vatan düşmanı diýär. Sen olara sorag bereninde, men näme düşmançylyk etdim vatana, Türkmenistan döwletime diýip aýdanymda, o soragyň uşu jogabyny men bir tarapdan alýan. Näme üçin olar bizi öldürjek bolýar? Biz internet ulgamynyň ýokdugyny, ekonomik krizis normal vatandaşlar üçin bardygyny, söz azatlygynyň ýokdugyny, bir topar zatlary dile getirýäs ve bu Türkmenistanyň başga Ýewropa döwletleri, Amerika bilen iş salışmasyna päskel berýär. Şoň üçinem bizi aýyrmak barada bular bir iş ýöredýär we şuňalak bir topar kem akyllary tutýarlar. Näme diýeýin size? Men gaty gynandyrýar, bizi goramak bilen, bizi näme diýeýin, bizim hyzmatymizy edip pul almaly adamlar, bir topar paraxorlar, diplomatlar, halktan wzatka alýarlar ve yine de halkın karşısına ulanýarlar. Şunu aýtmak isleýän, her bir pasportyny uzaltmak üçin bir wagt pul veren vatandaşlarımız ya da gitmek üçin pul veren vatandaşlarımız aslında şolary bilmeklerini isleýän şol pullar bizim garşymyza ulanylýar. Meselem sizin hem hatta habaryňyz bardyr, Zakirjan, ondan soň Maksat, neme Maşeýnik Sapar Muradow var. Yine de yani Cemşit diýip bar, Sapar geldi atly. Yani sanasan gatyken bular bir 15-20 sana adamlar ve bular Türkmenistanyň konsulslugy tarapyndan sponsor edilýär ve muny gizlän oklar açyk ve net aýdýarlar. Bize şul adamları tapıp verin ve biz size $500, $1000 verecek diye. Biz näme diýeýin size? Biz nägileliklerimizi dile getirýäs. Biz ýa-ni sizin belläp geçişiňiz ýaly bizim ýanymyzda bize goldaw vermek isleýän ähli ýurtlar bilen esasan Ýewropa ve Amerika bizi goldasa, men liçne za maňa elini uzatsalar men begenjek, ýöne gynansaňam oňýalak ýagdaý ýok. Biz öz aýagymyzyň üstünde özümüz durmana çemeleşýäs. Öz ýagymyzy özümüz gowurulýas. Ve bu mundanam beter ýene de bizim canımıza da howp awanýar. O tarapan ba. Yani bellesen bellep gidip oturuvermeli bir topar zatlar var. Ýöne çıkıp aýtmalymyş diýse adamların içinde ine Amerika bulary sponsor edýär ya da Murat Kurbanow akşam yazıp eline berýär. Bular ertir çıkıp okaýarlar. Ya siz özüňiz ýalap görmäň bizi. Biz oňýalak kem akıllı adamlar däl, Hudaýa şükür aklımız başımız yerinde ki aýdyp bilýäs, nägileliklerimizi dile getirip bilýäs. Şunu yine de atritsat etmesinler. Yok bizim adamlarımız däl, bizim zadymız däl diýip arkadagly serdarım diýär. Arkadagly serdarım ölüm kararyny täzeden getirsin diýär. Zenanlar diýär etmeli däl işi edende diýä ortaga goýup diýä daşlap öldürsünler diýä, ogurluk edeniň diýä elini çapsınlar diýä.
näme diýeýin? Eger hakyny gözlesen, şu wagtky diktator rejime garşy gitsen, Zakirjanyň we şahşakçylaryň arkadagyna garşy gitsen hem dogry öldürmeli diýär. We muny FSB'nin nemeleri, agentlary, MHM'nin agentlary hemmesi birlikde alıp barýar bu propagandany. Bir-birini goldaýar. Şunu etmesin adamlar. Olaryň efirine gidip hani käbir zatlaryny goldaýan, käbir zatlaryny goldamaýan diýmesinler. Sebäbi olar başyndan pozisiýasyny belli etdi. Näme etmeli? Şu wagtky diktator rejimi tanqid edýäni, nägileliklerini dile getirýäni adamlary dogry atmaly diýär. Hatta ağza alınmajak sözler aýdýar Murat Kurban. Yani näme diýeýin size? Gürlesen gürläp oturuvermeli. Näme üçin şol adamlary ýygnalanok? Näme üçin biz çıkıp nägileliklerimizi dile getiren wagty bir topar ýollar ýapyk diýäs, adamlar öýdäkileri bilen gürleşip bilen ok diýäs, söz azatlygy ýok diýäs, döwlet adam üçin däl de adamlar döwlet üçin. Yani kanunlar işlemeýär, konstitusiýany isleýän wagty üýtge diýäňiz, isleýän wagtyň ogluny getirýän, isleýän wagtyň özüň geçýän nemeň başyna bir topar kanunsuzluklar var ve biz bunları dile getirýäs ve bizi yine de heme cevir çeken biz, nägile bolýan biz, hem ölüm bilen yine de ugrajat edilýän hem biz. Doğru. Doğru belläp geçdiňiz. Alaşan biz häzir o temalara geler. Häzir Amerika urumy boýunça biz tamamlady. O birinji soru. Elbetde Amerikada da korrupsiýa var. Elbetde Amerikada da adamlar öldürýärler. Elbetde Amerikada da köp erwesatlar bar, elbetde. Ýöne o ýerde Amerikada öz hakyny gorap bolýar. Amerikada suwda berip, ýa-ni sen hakyň bozulsa, isleýän politsiyskini ýa isleýän adam prezident suwda berip bolýar. Ol ikijik ýa-ni kadiýetin ýolbaşçy ine Amerikan prezidentiniň çykaran kararyny ýatyrdy. Ol işleýär. O ýerde ýa-ni kadiýetler işleýär. O ýerde umumy 3 sany şaha, ýa-ni döwürji mass media şolar işleýär. Şonuň üçin 3 sany döwleti dörediji döwlet şahalary işleýär Amerikada. Gynansak da Türkmenistanyň hemme şahalary bir şaha edip, ýa-ni vertikal ýokartyna ata we ogul otyr kezapçylyk. Biz ataly ogly ýene gaýdyp gelir, şoň üçin Amerikany biz gollap çykşyryndyk. Egerde bize Amerika bizim diktatorlarymyzy aýyrmana kömek etbilýän bolsa, biz kömegini alarys. Ýokma. Ya Ýewropa ya başga döwlet kömek edilýär, biz alarys. Ýöne gynansak da şoň men biznes etmeli, biznesimden ýa-ni jurnalistlere pul töleýän, ekspertlere, aktivistlere kömek edýän, betbaşlygy düşen aktivistlere çykdyrjy men götürýän. Men hem göreşýän hem çykdyrjy götürýän. Egerde Amerika bize pul berýän bolsa, biz ýygydan akşama çel çykyş edip işlemen diňe görüşerdik. Gynansak da olar emat ýok. Şoň üçin real etmeli durmuşy bolup geçen zatlara bir topar adamlar ýürüýte bir tehnologiýa we hakykaty bozmak üçin hakykatda bir 5-6 versiýa berýän bolsa, adamlar ýitýär şol versiýada. Haýs hakykat däl, argumentler bilen ýa-ni tapawuny bilmeýär. Kelledi gidýär adam. Ol bir tehnika, hemen ulanýan tehnika. Gelin indiki soruga sertip geçelim, hormatly vatandaşlar. Yine Gurbanow aktivistlara günlük işlerini zadany hökmüni ýazyp berýär we aktivistler Türkiýede ýa beýlik döwletlerle onu ýerine ýetirýär, ýygydan aşama çel çykyş edýär. Öňe diýerler Akbel Zaparaga maňa ýa-ni tekstler berýär, men şu Akbel Zaparagyň edýän işlerini edýär. Indi şu gerek bolsa şeyle diýerler, indi men ýa-ni aktivistlere tekstler berýän. Birçinden men oraya wagtym ýok. İkinciden hem men aktivistlere hormat koyan beýlik adamlara da her kimin öz düşünjesi bolup biler, ol ýalňyş bolup biler. Problema ýok. Ýöne o konstruktif bolmaly, ýalňyşym bolsa ol hakykata esaslanmaly.
Doğal hakikata değerli emhame esaslanılan yanlışlık, o yanlışlık değil. O spesialny projekt, yürütülüştürülen projekt fen yıkmak için. Ya aktivistlere karşı ya da adam azatlygyny aljak bolsa şolara karşı görüş diýýär. O şuňky emhame terroristleri atbarya ve onun agentleri Türkiye'de ve başka devletlerde, Avrupa'da da var. Bize tutnamalar var. Avrupa'da. Olur mu? Daş turumu agentten doğru biz bilýäs onu. Şonuň üçin biz hakykatdan gyraşdyk. Bir ýöne ýa-ni baskıdalar biz bilýär. Şonuň üçin hakykata esaslanýar we konstitusiýa esaslanýar. Hemme düşündürýän zatlarymyz, edýän hereketlerimiz. Biz bir ýerde kanun bozan bolsak ýa-da bir kanun eden bolsak biz eýýän markedeler. Eýýän bize garşy ýa-ni jenaýat işleri nime derdiler. Şonuň üçin men aktivistlere tekst ýazyp beremok, ýa men wagtymam ýok. Ýa men ul tekst ýazmak işte ul ökde. Hawa hatlar ýazýan zat edýän ona wagt gidýär. Bir san hat gowy ýazmak üçin 3-4 gün gidýär. Ýalanyny çykarmak. Ýa hatda her söz, her oturguç ýa-ni gaty wajyp. Şonuň üçin watandaşlar şu zatlara üns bermeli. Her aktivist çykyş edip ine Farhatda söýüp çykyş edýär. Ya ýene sizden ya menden şu ses. Yo sizde mende de. Mende buraya ses ýokmy? Yo mende de. Aha. Okey, maňa jaňatdylar. Dogrudan. Watandaşlar ine şonuň üçin aktivistler ine häzir ýanyna otyr aktivist Alişer Zaynulin öýleýär. Men size näçe tekst berdim? Bizim tanışymyzdan bäri. Özüňiz aýdyn, halka düşündürüm. Yok. Oň ýalyk tekst zat uğratmaya o birinciden ikinciden Murat Kurbanowa diňe bir jaň edip aldyryp bilmek üçinem bir 3-4 sapar jaň etmeli, boş wagtyna dogry gelmeli. Olam 2-3 günde bir dogry gelse, olam mümkinçilik bolsa izine gaýdyp jaň edip bilýär. Şoň ýalyk edil menkem şoň ýalykän wagtym oň ýalyk bir kän däl. Biz 3 günden 4 günden bir görüşýäs. Oň ýalyk tekst ýazyp her gün şoň ýalyk düşüneňde her bir adama, her bir aktivista bir saat wagtyny aýryp şoňa tekst ýazsaň, ertirden akşama çen tekst ýazyp oturuvermeli bolýar da. Yok, oň ýaly zat yok. Hany şoň ýaly etsedi. Men meselem za şoňa da bar ýöne şoň ýalyk bir adam boş adam tap bilemok. Hany maňa ýazsa, menem çykyp gürlesem, maňa bir ýerde organizowat etse, protest zat çykyp etsem, ýöne adalatly bir şekilde neme diýen. Siz meselem, siz maňa berseňiz men ederdim. Görürün meselem okaryn tekste aklyma ýatsa ederdim. Ýöne ýok da oň ýaly zat o. Ýöne biri çykyp aýtsa ondan muňa, mundan muňa ýöne gezdirip aýlanyp berler da. Doğru. Ine misal üçin soňky 4 günde 5-nji gün, 6-njy gün, bazaryn şu gün 20 sany aktivist tutuldy nimede Kırgızstanda biz şolary kömek etmek üçin, şolary azatlyğa çykarmak üçin 4 gün görüşdik. 4 gün giýje güni sosial medialarda bir topar hatlar ýazyp, bir topar akçylyk geçirip, bir topar dağıtlar etdik şolary çykarmak üçin. Kırgızstanda esasy toplum aktivistler gitdi. Bir topar partiýalaryň, bir topar hereketleriň ýolbaşçylary, adwokatlar şo ýerde Özbekistan bilen yer problemasy çykdy. Şo ýerde ýürütülüşdirilen bir guruma döredildi. Wagtlaýynça şol yerler gidirecek bolup, ona garşy hökümet görüşürüm hemme batdy. Hemme şu spiserden kim şoňa gatnaşan bolsa hemme aktivistler batdy. Ol bolsa esasy Kırgızstanyň aktivistleri. Ine şoň kömeklik döwürtünde aktivistlerden güleşmäge wagt bolmady. Bir topar zoomlar, ýygnaklar, bir topar interwýular, bir topar
yani makallalar yazarlar adedin vaktim yok. Ondaşından Türkmenistan var, ondaşından men işim var. Men aktivistlerin gülleşmeni de häzir köp vaktim yok. Şoň üçin ine şu soru şeyle, innik soru. Agent Hıdyrov, Gurbanov politik diýär, men politik diýär, men döwletden döwletdim. Ýene bir topar bastym. Urýaly güýçli politik bolsa, onu çıkışlarına töhmet atman, hakiki, düýpli, adamlar bilinmeyen çıkışları ederdi we öňe giderdi. Bir ýarmydan bäri özü gelip ýör, oňaşylýar belli bir durnukly iş bilen. Öňüň okuýury ýok. Men siýasatda oryaly okuýu bar diýip düşünemok sebäbi şahsy we şahsiýetiň arasynyň tapagyny ýa-da hökümet bilen häkimetiň arasynyň tapagyny düşünüp bilen adam demken ýa-da şoň üçin siýasatda köp zatlary näde ol düşünüp diňe ýa-ni emosiýa esaslanyp bir topar çykyşlar edip adamlara töhmet atýan adamyň biri diýip hata berýän, şoň üçin siýasatçy diýip görünýär. Men anyň siýasatçy däl ýöne günne 1-2 saat siýasat öwrenýän. İnternetden kitaplar okuyan siýasatda giýjek bolsaň ösmeli. Bir topar düşünjeler var. Onu anyk perimetrlar dogry düşünüp bilmeli. Onsoň sen pozisiýaň berip geçýär. Şoň üçin siýasat bir hünär. Şu hünäri men häzir öwrenipdim. Siýasatçylaryň gürleşýän Ukraina, Rossiya, Belarusiya, Ýewropaň Merkezi Aziýanyň siýasatçylary bilen bir topar ekspertler bilen gürleşip öz bilimlerini östürýän we üstüne işleyen akşamlarına ýürütip, yani siýasat hakynda teoretik bilimlerini östürýän. Günlük praktikany östürýän. Ol gaty kıymetli anan. Iňki soru aktivistlere degişli. Aktivistleri öldürmeli. Buların yaşamana hakları yok. Sebäbi bular vatan döňügi. Polşada Annaýew Nuriýin dirilişi, Alisher Zaynulyny Farhady atmaly. Kimin niýededigini bilýän bolsa, kimin niýededigini ýaşaýany bilýän bolsa $5 biz berjek diýip şu ýaly çykyşlar bar. Ine şu siziň temaňyza degişli. Siz näle şu çykyşlara jogap berýäňiz? Siz näme pikir edýäňiz? Şu adamlar, aktivistler günäkärläp çykyş edýärler, şunu öldürjek bolup, şu kanun tarapyndan, şu ýa-ni bular açyk medialarda aýdýar. Gorkman, sebäbi bular adamlary öldürmäne çagyrýar. Ol ekstremizm diýilýär. Onun üçin hemme döwletlerde basýarlar bolar. Tutup basýarlar. Mesela üçin Türkiýede aýdýan bolsa, sen adam prokuratura şolar berse gün ýygnak diýerler. Türkmenistan şu zatlar görünen derrew şolar ýygnamaly. Türkmenistan bolsa tersine şolar pul berip aktivistler garşy görüşdirýär. Şoň üçin men her wagt aýdýan, Türkmenistanyň hökümeti terroristler. Bu adam üçin işlemek, bular hemmeti diňe bir adam üçin işleýär, Gurbanov üçin. Hatda Ferdaram Berdimuhamed Gurbanov üçin işleýär. Şoň daşynda terroristler bolsa halky edip, gysyp şu öldürmeler bolsa öldürmene taýan şu. Şol ýa terroristler. Ine siziň näme düşünjäňiz bar? Şu biziň watandaşlarymyz diýänimiz şol watandaşlarymyň arasynda MHM guruluşlaryna işleýän adamlar bar, pulma. Ine şolar bize töhmet adyp Amerikadan pul alýar diýip açyk pul alýarlar we ine adamlar öldürmeli, aktivistler öldürmeli diýip ýa çağırış edýärler. Şu näme siz baha berýäňiz? Alşy? Men näil bah yaman belläp geçdim. Belki men azjyk öňe gidenem bolmagym mümkin, bagyşlarsyňyz. Meni bir tarapdan hayran galdyrýan zat şula men hayran galdyrýar. Näme üçin hakyny talap edýän adamlar gowuluga çagyrýar? Aktivistler, opozisionýerler, bir topar hukuk goraýjy nemeler, pravozащитникler gowuluga çagyrýarlar. Bular hem hökümeti goldaýarlar, şu wagtky diktator rejimi goldaýarlar. Hem adamlary öldürmäne çagyrýarlar.
Seredin, dine özleri etmek bilen değil, özlerim adam uğra diýerler, özlerim gidýärler. Yönü halkam şoňa çagyrýar ve şoňa meňzeş şolaryň hataryndaky bolan adamlar, конечно, onu tereze salsaň, gowa adamlar polibom agyr basýar, onun hiç kimin şüphesi yok. Men hemme Türkmenistan vatandaşları hemmesi şolary goşulup şolary bilen bile aktivistler öldürecek bolýandyr diýemok. Ýöne belli bir kesim şolary goldaýa we şolary diňleýe giribem açyk-açygam aýdýarlar. Meselem bizim efirlerimize gelip biri men Türkmenistan hökümetini goldaýan yani nämesine bir zat dağıma şöhrat diyen wagty biz hiç zat diýmeýäs. Diskussiýa alyp barýas. Özü söýýär, känç, hapapaý sözleýär we çykyp gidýär. Biz ol adam izini gözläp deriňäp ýöremeýäs. Kim bu adam, muny öldürmelimi, atmalymy diýmeýäs. Olar bolsa olaryň efirine girip ýa-da bizim efirlerimize girip özüniň nägililiklerini bildirýän adamlary, hatta men bilýänim, ýakyndan tanışlarymam bar. İzini izarlap, şolary ugrajat edip, sen öýüňe adam ugratjak diýip, ýene de bizim garşymyza şol adamlary çykaryp gürledýärler. Sen size şunu ýaldyýyn, hatta köp ýalňyşlyklara size var duça nime diýen şoňa ugrukturýanlary nime diýerler? Sen öýüňe adam ugratjak, şeýmişeki bolýan ýa öýüňdäkilere azar bererler. Sen baran soňam sen uje adyň familiýaň gitdi. Sen şoň üçin özüňi aklamaly diýip, olam gorkýar da sen gidýän şunu şeýdip urýan, şonda sen aklanýan diýerler we şol adam gidip şonu edýär. Sen gorkýar ol adam. İzine düşýärler. Bular şuňalyk bir gruppa, bir näçe sany adam bular. İçinde bellileri var, näwellileri var. Yörüyte pul alıp şu zatlary edýärler. İşi güýjü şu zat. Akıl diýsen 0, 1 gram ýok. Ýöne bugünkü gün yine opozisioner ve aktivist diýip ýören adamlarymyzam yine ýanyna baryp goşulýar ve adamların nemeleri, kelleleri garşýar. Hakykatan hem dogry aýdýarmy bular diýip. Doğru. Gatto berek geçtiniz. Birinjiden hormatly vatandaşlar, men DBT lideri hökmüne ya da Türkmenistanyň saýlawyna saýlanan prezident hökmüne halkyň tarapyndan saýlanan elektron görünüşde prezident hökmüne aýdýan ol jenaýat iş. Ünitlerden bolsaňyz biz hiç wagt öz çykyşlarymyzda gurmanlygyny öldürmeli, beýtmeli, etmeli diýen tutsak etmeli diýär we jenaýaty çağırmaly. Edine işlerini, yani tuğul ederýärli, eden jenaýatlaryny tuğul ederýärli kadiýetde. Olu adamın özüne advokat alıp, öz hakkını gorap bilerýärli, mümkinçiligi döredip biz onu jenaýata çağırır. Adalatly jenaýata. Ve cedatyny adalatly keser. Ine biz öldürün diýip hiç wagt çağırmadyk. Gatto berler geçdi. Alişer, şoň üçin şurýaly öldürmeli ya beýlik çykyş edýän adamlar bir hökman prokuratura geçirir. Ol adamlara karşı işler godulun. Ol adamlar öz jenaýatyny, işini öldür, taparlar. Sebebi hiç kimin hakkı yok. Çykyş edip onu öldürmeli, bunu öldürmeli diýmeli. Ve çağırış etmeli. Ona ekstremizm diye ve onu yani Türkmenistanyň kodeksinin bozýanlygyny suud etdi. Şoň üçin o zatlar hiç kim etmeli. Aktivist medýany bolsa näde dogry etdi. Onu şonu edýänler gurmanlygyň aktivistleri, MHM agentleri. Onun anladan gelen yani nimeti var. Ünsörün bolsaňyz dedim, diplomat teröristi Merdan Mustakov eline kastiýe alıp adamlar bolýar. O ýerde ýaş çağajyklarym bar, o ýerde aýal maşgaly bar, o ýerde erkek bar, hemmeten bar. Özünden ula adamlar bolýar. Şurýaly teröristler bular Türkmenistanyň içinde hem gyrýarlar, daşynda şu oýunlaryny etjek bolýar. Öýler et bilmeýän soň tutulma adamlar pul berip, indi adamyň üstünden ýa-ni aktivistleri garalajak bolup edýärler.
elbette bizim olur yani bir ak toğuşan ne? Bizim hem yanlışlıklarımız köp. Yöne bizim niyetlerimiz, bizim arzularımız adaletli ve bütün halkımız için tıkşitli ve bütün halkımız için kımmatli adaletli çıkarıcı yani hareketleri diye. Şunun için bizim yanlış bilir, yani onun için bizi öldürmek ya bizim bir yerini çağırıp öldürmek değil yani bulmuyor. O eyyem adaletli yol değil, o eyyem günahkarlı, eyyem ceza yol. O yolla bizi öğrendik. Biz baştan ayağına çalayıp kanunun esasını hareket ediyor. İnnik soru var. Men biraz şu taýda goşmak isleýän. Diňe öldürmek bilen däl, hatda özüniň hem gelecekde etjek işlerine maýdýa. Men diýe elime düşse diýe atagzy bilen diýe dyrnaklaryny goparjak diýe diýişdi. Ýani wahşiyet bir näme dile getirer ýaly däl bir topar zatlar. Soňam ýene de Türkiýanyň hem kanunlaryny bozýar. Hem Türkmenistan we şu adky prezidentin adynyň hem gürleýär. Şo ýerlerem bar. Bu jenaýat iş, on jenaýat çekmeli, şoňlary muturmaly ol. Innikere gürläne pikirini gürläri ýani. Boldy. Ol ansat, onu prokuratura ýatsam, videolaryny goýsam, öýler terjime çağır, konstatasiýa edip on jenaýat çağırýar. Innik soru, bizim Türkiýede watandaşlaryň problemalary, aktivistler sebäpli, şol bolmadyk bolsa ýollar ýapylmady, şol bolmadyk bolsa bizim kimliklerimizi almadylar, viza girdilmedi diýen ýaly yani pikirler var. Bir topur yani şol ýaly agentler pikirler ýaýar. Siz näme şunu söýdýäňiz? Alişer? Men ya biz yolların yapılması için alada etmedik. Biz yolların nabarot açılmasını istedik. Ve şunu dile getirdik. Näme üçin bütün dünya pandemiye bar, koronavirüs bar diýdi, sen ýok diýdin. Indem bütün dünyada yani azaldı ve bütün dünyada açılya, açık aýdýalar bizim käbir watansöýerlerimiz Awganistan ýaly etjek bolýanmy ýa-da Siriýa ýalymy ýa-da Ukraina ýalymy etjek bolýan diýende o ýurtlara şu wagt baryp gelip bolunýar. Ýöne bizim Türkmenistana gidip gelip bolanok. Biz şonu dile getirdik. Bizim söz azatlıklarımızı gaýdyp berdiýdik. Konsulosluğa bir dokument bilen bir dokument almak için yüzlenen wagtyň pasportyny beren wagtyň alıp galman bize pasportumuzu ve bize gerekli dokumentleri bersinler diýip biz nägileliklerimizi dile getirýäs ve protestler geçirýäs ve galy berse bir topar işler alınıp barylýar. Biz yaman bolsun diýmedik. Biz oňat bolsun diýdik. Bizim üçin, vatandaşlar üçin. O näli soň biz talap bizim bir ýerde aýdan yerimiz barmy? Ýolları yapın, ýolları açmaň. Ol aslında onun işine de gelýär. Çinovniklaryň hem garyndaşlary çıkmasın, şo taýdan pul daşamasın diýerler. Özüne howp awanýar. Vatandaşlar aklyna aýlanan, göz ýetimi giýinen, ılımlı, bilimli ýaşlar gelip haklaryny talap edip başlamasın diýär. Doğru. Doğru. Inni menim jogap berýän gysga şu tema boýunça, ýa aýdyrlanýardy. Eger de ruhsat berseňiz. Ine ýollar ýapyldy, aktivistler üçin vizalar ýerildi, ýene wada edildi. Olu ýaly aktivistlerden gorkýan bolsa bu hökümet onu näme işleýär? Diýmek, halkyndan gorkýar, diýmek şoň hakykatynam gorlugy ýokdugy. Sebäbi bu ýaly aktivistler bütün dünýäde bar. Her döwletde. Özbekistanda da, Gazakstanda da, beýleki döwletlerde. Onun üçin ýollar ýapanoklar. Onun üçin viza girdiňoklar. Bularyň öýler falsifikasiýa edip ýol atasy ogruny wedipen berip halktan hiç hil maslahat soraman, halktan hiç hil ruhsat alman, öýleri eden soň halk olary hiç hata eden. Halk şular prezident diýen hata eden. İkisine.
Dine administrativ resurs diýil, ýa-ni administrasiýada, ýa-ni hökümetde işleyen adamlar öz seslerini berdiler mezbur ýagdaýda. Olar mezbur ýagdaýda etdirdiler. Onu da seyretmeýän, ýa-ni agşamna 24:00 bolanda hemme berilen sesleri ýyrtyp, täzeden sesleri etdirip, ýa-ni falsifikasiýa edildi. Halkyň hiç hili mu gatnaşan ýeri ýok. Halk ýöne ulan seslerini ogurlap, ine şu ýaly wezipeleri alyp, inni o ýerde bu ýerde bir 100 san aktivist galsa, şol ýaly gorkup, ýolary ýapyp, wiza girdip, onu edip, bunu edip gezip ýörür diýmek. Şolar ýolbaşçylykda, Türkmenistanyň ýolbaşçylygyna hiç wagt bolmaýan adamlar. Ular bir ikinji ýollar näçip ýapyldy? Koronavirus bolan üçin dünýäde boldy koronavirus. Koronavirus dünýäde boldy, onam aktivistler eden ok. Onun ýerden gelip çykyşy häzir ýerlenip dur, häzir taplanok bir topar versiýalar bar. Aktivistler olar ýaly, ýa-ni laboratoriýalar ýok, şu virusları eder ýaly. İkinji, beýlikli ýurtlar açan wagty Türkmenistan näçip açmady sebäbi Türkmenistanyň daşyna 2 ýyllap, ýa-ni ýollar ýapylan soň bir kanun ýagdaýda daşyna saklanan adamlar öz näherliklerini aýtyp başlady. Ondan gorkdy. Onu aktivistler de, onu hemmire aýtyp başlady. Gorkdy şondan. Näçip haçanla koronavirus bolanda, haçanla hemme döwletler ýollar yapanlarına birinji bilen öz halkyny çykarýar. Daşary ýurtlardan öz içine salyp, maşgalalarına biriktirip, olar gowurýarlar. Olar medisin kömegine diýerler. Ýa-ni privivka hemme zatlar edýärler. Han Türkmenistan etmedi. Sebäbi olar halkdan gorkýar. Ataly ogul köçede ýöremän gorkýar, halk bilen görüşmän gorkýar. Bütün egerde Gurban Gulyň ýa-ni siýasatyna seretsen hiç ýerde halk bilen gönden-göne görüşmän. Hiç ýerde halkyň öňüne jogap berip görmek. Onuň jogap berdirýär, şonuň bilen tamam. Sebäbi kiçilik görýär halkyň öňüne jogap bermek. Şuraya biz diskusiýa edip, näçerin bir topar diýen bir topar agentlaryň ine bize garşy edýän soragyny biz düşündirýär halkymyza. Sebäbi biz hormat goýar. Bize düşündirýär şolary. Olar şonam eden ok. Biz näçe edip tanqid etdik, konstruktiv tanqid etdik. Bizden ogrýarlar ideýalaryny etjek bolýar bolan ok, sebäbi olaryň gurulan sistemasy paraxordy bolmaýar. Şonuň üçin aktivistler laboratoriýalar ýok. Koronavirus döden oklar. Koronavirus keseli bolan soň ýollar ýapyldy. Aktivistler şonu açmak üçin köp hereket etdi. Ananyň men çykyş edende men ýokarymda ýa-ni ýazylgydy. İnglisçe 1,5 milyon halk 45% daşyna çağalaryny görmän, kösünüp ýörler. Bize kömek edin sos diýip ýazylgydy. Hemme çykyşlarymda emme dünýäde adam haklaryny goýan adamlar men sözüme düşünmese de şu hatda okap ýagdaýa goýulýar. Gorkýarlar şonundan. Ýollar şoň üçin açylýar. Bolmasa olar alsa ýollar hiç wagtdan açylmýar. Sen şu ýere ine bizim aktivistler diýen, bizim watandaşlarymyz üýüşüp ayaga ýykylyp gördüler. Ağlap gördüler efirde ýollar açyň. Gahrman arkadağım ya yeni ordat diýip açmadylar. Bular näçe açmady? Şo wiza girdip halky mundan beter agry ýagdaýa saldyryp, şonan ýerine ýetiren soň ýollar açylmaly. Entegem ýollar açylan ok, açylmaly. Şonuň üçin biz görüşmesek hiç tat ýok. Ýarlygyny çykarmak. Aktivistler bir topar watandaşlarymyza direkt görüşýär, riskler alýar, da diýär. Bir topar agentleri MHM ulanyada bize garşy görüşýär. Ananyň biz hasap etdik. 90'a goly garnaşlary işleýär. Gurban Gulyň hökümetde. Öz aýdýara hökümetde maşgalalardan garnaşyň bolsa bir edarda işlemek bolanok. Ol bolsa döwlet ulanyp tura. Bir edara bolýar şonky. 90'a goly diňe ýolbaşy hökümini işleýär garnaşlary. Özü gödök bolýar kanunlary. Atalı ol. O zaman o gahrman arkada diýer ýa näme gahrmançylyk? Uruşa atnaşdymy? Ýok. Ya bir revolýusiýon bir zat etdim Türkmenistanda. Ýa-ni ykdysadetde bir zat gazandymy?
ýa-da sunatda bir zat kazandymy ýa-da medeniyetde ýa-da taryhy bir wakalar açdymy ýa näme etdi şol? Gahrman bolar ýa. Özüne medal berdi. Hemere diýdirdi, ýallaklary diýdirdi. Man gahrman diýin. Boldy. Ertir gahrman kosmonawtym bolar. Diýdirse bolardyr o. Ertir dubl gahrman diýdirer ýa-da traynoy gahrman diýdirer. Diýer. Şol ýaly gahrman arkadag diýmek o gahrmançylyga ýok. Oňa ol öz oglunyň arkadagy. Şoň üçin arkadagy serdar. İksan idiot. Olar hormat koýar ýaly. Olar näme etdiler? Haýsy üstünlükler var Türkmenistanyň 16 ýylda, 17 ýylda. Konvertasiýany taklap bilen oklar. 3 ýardan kurs bolýan. Niýede 3 ýardan konvertasiýa var? Hiç ýerde. Zatka vermeden, tanış vermeden, oğlum 6-10'dan bolýar. 3 ýardan açyk, giýje uny konvertasiýa var ýok. 17 ýylda şonu gazanıp bilmedi. Hani iqtisadet, ýa-ni iqtisadet üstünlükleri ýok. Hani WWP'ni ýa-ni galdyrdymy ýok. Kiçeldi öňden. Türkmenistan benzokolonka döwletdi. Diňe bir ýa-ni çyrmalar satýar. Hani näme üstünlükler boldy? Siyasat üstünlükleri bolmy? Polny nol. BMG'de yani bütün dünya milletler kurulmasında nol polny. Sesim yok. Hatta ses vermeli olsa saklandım diye hiç düğüne ses yok. Beyleki halkara plaşatkasında, meydançatı yani OBS'de. Polny nol kaçyalar. Avrayları yok düğüne. Hemmeler tanıyamını. Bunları hiç kim içine çağıranı. Te bunlar bilen el yani kızışmak maskaraçılık. Bunu kim çağırıyor? Putin medal veriyor bulum yani on iç çağırdı ya medal alıp şunu bu onya üstünlük kazandım kredi atalı oldu. Sam tutma. Vatan satya da medal alıyor. Putin'a öz vatanı satyan yolbaşçılara medal veriyor. Tasdikliyor. Sen benim itim değil. Bunu alıp hediye ediyor. Arap prezidenti 100 aytti men başka devletin medalını alabilemem. Yani öz devletin medalı var. Yönemin sağ olun minnettarlık bildir. Yani bolmasa ýa hakyky siýasatçy ökmüne aýtdy. Han Türkmenistan o bolsa samsyk ol kizjik öňe çykyp gülen kişi bol düýüşini gorkup men dünýäde hormat goýdular. Putinin hormaty ýok. Hormaty ýok adam sana hormat goýsa hormaty ýok boldy. Onu bir siýasatçy bolmanda odatda düşünmek üçin. Şoň üçin ine aktivistleriň eden zady dünýäde Türkmenistanyna hökümetiň tarapyndan kanunlar bozulýanlygyny, ýagny iksan diktatorun kanunlary gödök bozýanlygyny biz düşündirdik. Biz Türkmenistanyň awraýyny ýykamyk. Türkmenistanyň awraýyny giýje günni Gurban Gulu bilen Serdar Berdimuhammedow ýaly. Bütün dünýäde Türkmenistany öz hereketleri bilen, siýasatları bilen maskara edýärler. Anany. Biz aktivistler bütün dünya halkara meydançalarına çıkış edenlerde guwonýarlar. Halk dol dağamandır. Bunun içinde de bir intek galınlar var ekenini bulup birin başlayan. Şuram adam sağına beyleki devletler ýaly öz haklarını goruja ekenini birin başlayan. Sevgine gürleşip tamayan kömek et başlayan. Ine tapalı. Şoň üçin ýolları biz yaptık. Biz nimetdik. Elbette bizden korkup edilen zatlar köp hökümet tarapyndan. Ýöne eger şol kizik zatlardan gorkýan bolsa, onu ol hökümet der. Onu ol banditler. Olar bir ikinci. Anyň aktivistleri sizi gorap çykyş edip risk alyp etmeýän bolsalar, Türkiýede öň nähille 2 ýyl mundan pasolstwadan adamlar aýlanyp adamlar gysýardylar. Geplemedi ýaly. Sen ýitirim bolar ýaly diýerler. Indi nähille? Aktivistler öňe çykyp udary alan soň indi istenen adamlar konsullukda öz hakyny gorap bilýär. Indi siz diňleýärler. Indi biliniň bahas hakyky baha boldy. Öňkü ýaly 2000, 3000, 4000 ýok. Indi gowuluş başlady. Aktivistler bolmasa siz gamçylarlar, anyň. Gürleşmediler. Pulny ber bolmasa ýok bol diýerler. Barıp aýyp biljek ýeriňem bolmaz. Şol aktivistleriň barlygy sebäpli seni intek bular hormat goýýar.
Şoň üçin ol ýalňyş düşünje meniň pikirimçe. Indik soraga geçelim. Ine arkadagy fiýaldarymyzyň haýyş, moral taýdan bozulan aýallar orta çykaryp daş atmalysyny ruhsat beriň. Ogurlar ogurluk edenleri illerini çapmaly we täzen atuw kararyny çykarmaly. Agent Sapar Muradow we Hydyrowyň topory şu datlary teklip edýär. Men şu soraglary aktivistlerden aldym, ine şoň üçin size düşünýär. Siz näme pikir edýäňiz şuňa? Alişer? He. Alişer eşitdiňmi soragy? Ýa gaýtalaýynmy? O eşitdim men. Şol düşünmedim. Öz pikirini aýtaňyz, ine şu soraglary. He, seredin Pikir edýäňiz, dogrymy, näme dogrymy? Atuw karary gerekmi? Aýallar köçe Ýok. çykaryp daşlamalymy? Ýa näme etmeli? Seredin eger oňalyk kanunlar girizilse birinji şolardan başlamaly bolýar. Ýöne men pikirim sorasaňyz men garşy oňal zatlara. Sebäbi bugünkü ýaşaýan dünýämiz, bugünkü ýaşaýan günümiz o zatlary kabul edip galdyryp biljek derecede del. Biz aslında iktisadiyeti ve dünya gowy tan almagy, yani bizim başka etmeli işlerimiz var. Bizim başka etmeli işlerimiz var. Biz o zatlara yönelmeliler. Yani size ne hilek düşündüreceğimi bilemok. İçimde şunyalık bir şu taýyma gelýär. Yöne o sözleri kendi dile getirip bilecek gel gıynansam. Halkı bir havusa, bir başka bir yerlere alıp gitmek isteýär bular aslında. Bular näme etmek isteýär? Aktivistler çıksın, şunyalı adamları üçün elini gana bulasın ve bütün dünya biz görkezeli ine aktivistler yaman, ine aktivistler şunyalı edýär. Size şunu aýdaýyn, yeri gelse men adamlarım dälem diýip bilýär şolar üçin. Tagın boyun almaya, menkiler däl diýär. Ýöne nemen aşağından sponsor edip dur. Ve şol adamları gürledip dur. Ve bir topar olar oturan yerinde edýär. Bir topar şoların sanında bolan adamlarım size şunu diýeýin. Men taparyn, men ederin diýip smertnikler ýaly orta çykýanlarym ba. Bulan dinge bir bulan şunyalyk olaryň bir alyp barýan siýasaty da özüniň dinge ýurdun içinde däl galy berse ýurdun daşynda da bizi kontrol etmek isteýär. Eger bugün men sesimi çykarman, bir zat diýen wagty ýa-da öýümdäkiler maňa bir zat diýen wagty ýok, gürlemän, hemme zat gowy şu wagtky prezidentimiz hemme alyp barýan siýasaty dogry diýip aýtdyran bolsam, men başyma bugünkü gelen zatlar ýa-da ugrozalar gelmezdi. Men çykýan nägileliklerimi dile getirýän, nirede bolsamam meni ugrajat edýärler. Doğru. Galy berse beýleki aktivistlerim şoňal edýärler. Yani gürlemel däl. İň esasy neme? Gürlemen şu wagtky diktator rejimi dünya paş etmeň. Günüňize haýyl bolup şu size edilýän zulumlara haýyl bolup ýöräberiň diýe. Bu akla sığjak zaten bugünkü gelen 21. asırımızda gelip adam öldürmek. Dinge şoňal zatlar edýär. Kanunlarym şoňalyk girizmeli diýe. Bir iş edende de şolary bilen şolary öldürüp iş görkezmeli. Ölümden başka bara başka adam gowy zatlar bara. Sen nabarot yüzlen ine yolları spakoyny gidip geler ýaly etdi. Bizi di Ýewropa gowy edip tanapdy, bizim Ýewropa diýinç almana gideldi. Bizim haklarımızı bize gaýdyp berdi. Oğanstanyň beter asene Oğanstan dile getirýän Murat Kurbanow men şo taýynyň bir içeri işler ministriniň
neme Sovetni yani danışmanı yanındaky Sovetnigi bir oglan bilen gürleşdim. Men aýdyp berdim. Size hatta öňem aýdandyryn men. Agzyny açyp hayran galdy. Ubidi dedip bilmedim. Inandyryp bilmedim. Men diýdi bugün eçenni Awganistan, Yaman Taliban geldi ve bizim ýagdaýymyz gaty gyn diýädim diýdi. Ýöne sizinki bilen deňeştirende bizinki diýdi şunu aýtmasınlar diýdi. Menin de efirlerde aýdýan da şunu aýtmasınlar diýdi. Olam türkmençe azık düşünýär. Sen Awganistana meňzetjek bolýanmy diýip aýtmasınlar diýdi. Sebäbi size entek Awganistana çenli gaty kän diýdi. Iň ýönekej mysal diýdi. Bizim telewizioniýal animede SMI'de söz azatlygy yani azjygan bolsa bar diýdi. Tankyd edip bilýärler diýdi. Men sana ýönekej bir mysal bereýin diýdi. Men diýdi şu içeri işler ministrligi prezident bir zat et diýen wagty ýalňyş bir zat et diýipdir. Yok men etjek gel, men kanunyň daşyna çykyp bir zat etjek gel diýip aýdyp bilýärdi we aýtdy bir näçe sapar diýdi. Soň men görkezdim. Ine diýdim, bizim içeri işlerimiz, ine şu hukuk goraýjy edaralarynyň ministrleri ine seret diýdim. Olar şunu ýal edip salam berip durdy. Bular diýdi, bir adamyň birinden gorkupdy. Bular nädip halkyň öňüne düşüp halky gorajak, halkyň hukuklaryny gorajak adamlar bular diýdi. Bular diýdi. Bularyň seniň hiç gelek edermenem däl diýdi. Bular ýene näme alýa şu wagt syýlaglar. Näme diýdim, şunu ýal edip salam beren üçin diýdim. Utandy, men diýdi, egindeşim hökmünde diýdi. Olam içeri işler, hukuk goraýjy edaralar. Men utandym diýdi şulaň adyna diýdi. Yani näme diýeýin size? Şoň üçin oňa meňzetjek bolmasynlar. Şu wagt Awganistana da gidip gelip bolýar, Siriýada gidip gelip bolýar, Ukrainada gidip gelip bolýar. Spakoyna adamlar uruşda akopdan canlı ýaýyn açyp oturýarlar o. Olar görýär da men can etmek üçin canım çykýar. Bir hata uğradan, bugün uğradan ertir var ya. Şo zatlar aýdyň siz adam öldürmedikden geçinde. Men şahsy pikirim, men garşy yani men ýalyk hemmesem garşy diýip pikir edýän. Doğru. Ýöne şundan belläp geçeýin, şo zatlar aýdýan adamlaryň Türkmenistandan jenaýet edip gaçyp gaýdan adamlar. Hemmesi rozlukda biri maşinin içine salıp bir zat yakıptır, biri yine bir zat ediptir, birinin bir zatını oğurlap kaydan. Bu delilleri bilen bile var. Biz hovadan alıp gürlemeyiz bu zatları. Yöne işine gelen için, hemen işine gelen için şu an azıcık öleğin ağzına su damdıran yana edip damdırya ve şuna da inandıryan olmakları mümkün. Ya sen gelsen seni işsat edilmersin, cenayete çekilmersin şotayda deyip gazı beriyerler olam otaydan gıygırıp yatır ağzına neyme gelse. Doğru. Gattoğu bellek geçtiniz. Yine adamlar özümüz vatandaşlar deňeşdirip berdiler. Afganistanyň bir 30 ýyldan gowrak uruşlar boldy. Häzirim bir stabilne, ýagdaý agyr. Afganistan diýende iň agyr, ýani kyn döwleti, ýaňy bir çalyşyk bolan döwleti gözüňe getirýär. Şöýle gelen rejim Talibanlar dünýäde iň erwet rejim diýip hasaplanýar. İnternet bar, istinlik wagty gidip bilersiň, çykyp bilersiň. Koronavirusdan kömek geldi şolara. Adamlar has azap. Men gürleşdim şolan. Politikaň ýoldaşlary bilen, halk bilen gürleşdim. Öýler jaňa diýär. Problem ýok. Istinlik ýere gidip gelýärler. Biz bolsa şonça da bolup bilemdik. Diýmek 17 ýylda şu Gurbangulyň alyp barýan siýasaty bizi 16-njy asra gidýär. Ol ayarlar elbette etse köçer çıkıp daşlan ya da diye o taraflara alıp gidiyor. Bu da hatlar ön şeyde çözülüyor. Teya cemlet ötüştü değerli. Häzir cemlet ötüşleri gatı öňütdiler. Biz cemlet ötüşlerini ulanıp şu ýaly sosyal problemalar çözüp bermeli beýlik döwletler ýaly.
O diýmek näme? Ayarlar näme keypine çykýarmy öteni satmana? Diýmek iş ýok. Diýmek şolun hal ýagdaýy agyr. Şolara diňlik ýok erkek ýaly. Bir topar kemçilikler bolan soň olar hiç ýerden kömek ýa alman soň diňe bir ýol galýar şonu etmeli bolýar. Onu daşanyň bilen durup bolmaýar. Şolun hakyky problemlaryny çözmeli. Ine onun üçin hökümet bolmaly. Onun üçin sosial siýasat diýilýär. Bizde iktisady diktator o sözlere bilýänlerdirler. Serdaldan soň sosial siýasat diýsem nämedigini aýdymam bilmem. Şonuň üçin hormatly watandaşlar, ine biz iýde aýtmalylar. Sivilizasiýa öňüňde biz iýde aýtsak, onsoň bizim döwletimiz bilen beýlik döwletler aratnaşyk etmez. Sebäbi bular bir entek medenileşmedik halk diýip bile ýa-ni bizden daşlaşarlar. Biz izolasiýa girer. Biz beýtmeliler. Biz beýlik halklardan ökde çykmaly. Biz öz däpdesurlarymyz güýçli gorumaly we bize yarajak Ýewropaň, Amerikaň ösen döwletleriniň sistemalaryny bize yarajak sistemalaryny urulmaly. Bizim halkymyzy östürýän sistemalar urulmaly. Edil Ýewropaň, Amerikaň kop etmek olur ýalňyş düşünje. Diňe gowzatdyrmaly. Diňe Ýewropada Hytaýnyň gowzatdyryny, ýa Rossiýada da gowzatdyr bar, Gazakstanda da gowzatdyr bar. Beýleki milletleriň ösüp ýa-ni yeňip geçen zatlaryny öwrenip bizim şoladan ökde bolmaly. Onda biz güýçli bolar. Jemgyýet östürmeli. Şonuň üçin o düşünje, ýalňyş düşünje, o düşünjäni diýenler ýalňyş ýolda barýarlar. Watandaşlar bizim ýolumuz da demokratik opozisiýanyň ýoly, demokratik opozisiýanyň ýoly. Her bir adam gymmatlyklary, her bir adam üçin gaty wajyp onun janyna, ýa-ni janyna öldürmek, janyny almak bizim hakkımız ýokdur. Din Allah'ın hakkı var. Eger cezası bolsa biz onu basyp bileriz, ýa-ni hökümet Ugalon kodeks var, ýa-ni Jenaýat kodeksi esasında onu kabiliýeti müstügülen adalatly ýagdaýda jenaýata çekilip biler, ýöne öldürmäne hakkımız ýok. Inik soraga geçelim. Liwaplary gören ýeriňizde öldürüň, olaryň ýaşamana haklary ýok. Imsim hiç kimin ýanyna aýtmaňda gömüň. Eger meniň ýanynda bolsa men öldürerdim. Şu zatlar YouTube'da oral ýalňyşmasam Anna Muradow aýýar. Siz näme baha berýäňiz şu sözlerine? Ya olan bir aslında şolaryň biri de, olan şolaryň biri millet parazlyk, hatta ya köp vatandaşlarımız men şonu YouTube kanalımda yayınlanımda ya size şunu aldı yani 90% yanlış gördü. Yani diýmek bulan bir şunu görkez ya yani halkın bölünmesi tarapdarynyň azlygyny şul diktator rejiminin nägiyle adamın köpligini yine de bir sapar gözlerin öňüne serdi de on aýdýan zady olam şolardan biri yani aslında kän uzaklaşmaýa sebäbi hemmesi bir adama işlän üçin şonu aýdýar. Bir tarapdanam şunu aýdýar. Biz diye Türkiye diye gulçuluk etmeyene geldik diye. Bizim diye Türkmenistan'ımızda iş yok diye. Önkü eden çıkışları, sonku eden çıkışları. Ucu ol MHM tarafından sponsor edilip ortaya çıkarılandan son bu başka zatlar yani halkı bölünmeye çağırdı. Halkı yine de öldürün diye. Yani onların hakkı yok diye Türkmenistan'da bir şey yaşamalı değil diye. Yani ben yine de şu bir yere geliyen aylanıp bizim ondan başka problemalarımız var. Bizim Levap, Daşoğuz, Mari, ahal yalak problemalarımız yok. Yine men meselem Levap'tan siz ahaldan akuratny gurrun edip şu an efir alıp barýas. Hiç gelek bir derdimiz yok. Ya da biz öz ara gurrun edenimizde sizin ahalda şunu ýalymy ya siz ahaldan hiç gelek oňal gurrun geçen ok. Sebäbi biz adekwatny adamlar biz
hakymyzy talap edýäs. Biz ýurdumuzy östürmek üçin, yani näme diýeýin? Ya dünya standardında ya bütün dünya bizi gowy tanasyn diýip alad edýäs. Diktatory yıkmak için alad edýäs. Bular bolsa bizim edil derdimiz Aziyaly içinden bölünmeye çağırýar. Men pikirime şunu ýalakmykam diýen adamlary prosto bir güýmemek üçin edýärlermi, näme üçin edýärler? Şu bir zat orta atýarlar, bütün millet men bilen uğraşsın, işi güýjü men etsin. Ya da olara prikaz berýän adamlaryň belki taktikasy şunu ýaly bolup biler. Ýöne adnaka on zaviot yani çağırýar şonu. Şunu ýaly etmeli diýe. Men bolsam diye, men yanımda işlesedi diye, beni öldürüp gömürdüm diye. Hiç kime de aytmaň diye. Doğru. Menin pikirimçe bu bir jenaýat iş. Şonuň üçin bu ýalyklary egerde lewaplar diýen bolsa, vatandaşlar, Türkiýede ýerleşen vatandaşlar, siz gün prokuratura berip bilýän bunu. Türkmenistan'da vatandaşlar günü Levap'ın prokuraturasına verin yine şu ýaly Türkiýede bizim vatandaşımız Levapları öldürmeli diýip gürleýär diýip yarın prokuratura şonu Türkiýeden öýde getirýär Türkmenistan'a. Sebebi bu millet parçalyk. Bu Türkmenistan'ın içindäki hem halklaryň içinde agzybirligi ýykýan millet parçalyk. Rejimin esas maksady agzybirligi ýykmak. Ahal ve Levap'ı ýigrensin, Levap ahal ýigrensin, marlar Levap'ı ýigrensin, marlar ahal ýigrensin, arasynda ýanky ýigrençler döredip şu agzybir bolaýmasyn, agzybir bolup bizler ýykaýmasyn diýip ýanky ýürütürleşdirilen siýasat. Şoň üçin bu bir jenaýat iş. Şuna aýdan adam günden güni jenaýat kodeksiniň esasynda jenaýat çekilmeli. Şoň üçin ine men ofitsialna gen prokurorluğa dilenýän Türkmenistanyň general prokuraturasynyň ýolbaşçysyna ine Serdar Merlikuliýew Gurbanguliýewич şu ýaly Türkmenistanyň içinde ýa daşynda bir welaýatyň adamlar, beýlik welaýatyň adamlarynyň hemmetini öldürmeli diýilýände ine jenaýat kodeksiniň maddalary boýunça jenaýata çekilip biler. Siz hökman suratda şunu ýanky reaksiýa edip şunu jenaýata çekmeli. Sizin bilişiňiz ýaly ine Afrika döwletlerine şunu ýaly bir çykyş edip bir halkyň içindäki bir kiçik tiräni beýlik tire garşydaş edip olar uruşturup 100 miňlerçe adamlar gırdyrdylar. Edir şu ýaly it ýaly öldürüň gömüň adamlar bilmedin diýip adamlar etdiler şonu. Ine şonu aýdan adam häzir Gagada ýanky kadyýaty çağıryp şonu tutup getirip şu ýerde sud edýär. Ine egerde siz baş prokuror bolup şu zatlary gözümýän bolsaňyz, onu diýmek sizin habaryňyz bar. Onu diýmek Gurbangulyň habary bar. Onu diýmek Gurbangulyň siýasatyň dygyny siz tasdiklaýan bolýar. Şoň üçin biz bu adamy hökman jenaýata çekers, biz rejim ýykanna hem sizem şul epizod boýunça çekers jenaýata. Sebebi siz baş prokuror bolup şuna baha berip öz işinizi etmediniz ve şul adamy jenaýata çekers. Gurbanguly Serdaryň jenaýat işlerine şul epizodun goşulur. Sebebi bu bir adamy öldürmekde, bu bir halky milleti öldürmäge çağırýar. Bu Türkmenistanyň jenaýat kodeksiniň maddalaryny götük ýagdaýda bozugy bolanmagyna aýdýar. Indi soraga geçelim, hormatly vatandaşlar, ýene iki soraga galy. Köpek etmeýäliň. Sizden bir haýyş, siz hem şu soraga jogap ýazyp bilersiňiz, biz seredip durus, eger sizin jogabyňyz bizden ýetip bolsa, onda biz hökman halkymyza ýetirerse size sag bolsun aýdar. Şu videony görýän bolsaňyz, ýa açyk efirden soň, açyk ýalymdan soň siz öz kommentariýaňyzy ýazyp bilersiňiz, biz indiki videolarda görkezýär şu kommentariýalary. Indiki soru, aktivistler ýaşaýan ýerine döwlet tarapyndan pul alýarlar. Şoň üçin ýydan akşama çenli belli bir çäherler geçirýärler we haçan görseň sosial media urgumlarda işleýärler diýip aýdylýar. Ine şu soru boýunça, şu pikir boýunça sizin düşünjäňiz näme? Alşa?
Näil diýin size? Sosial medialarda şuňaly gurrunlar edilýär diýäňiz, şo ýanky nemeler aýdýaňyzmy? TikTok'ta ya YouTube'da aktivistler çıkış ediyor erteden akşama çelli işlemen demek. Mesela şey Nur Polşa'da pul alıyor. Kurban Fransa'da pul alıyor şu zatlara. Sen yine başka devlette pul alıyor şu zatları etmek için ya beylek aktivist şu oturun devletine pul alıyor şu zatları etmek için. Ne fikir ediyorsun şu zatları? Bu hakynda biz aslında bir ullakan bir efirem edipdik geçen sapar. Men belki her efirimde aýdýan bolmagym mümkin. Siz ýitikdiňiz barmy siz? Aydan. Var. Ha. Biz kän absurda edýäs bu temany. Men öňkü ilki çykyp başlanymda hany şoňalyk bir sponsor tapsam ýa-da mende ýagdaýym bolsa men şoňalyk sponsor ederdim diýen. Ýöne gynansagam ýok şoňalyk bir sponsor edýän adam, pul alýan adam. Hemme de işini edýär, işinden daşary şu zatlar bilen meşgulanýar. Sebebi biz şu derece halkın vatanımız söýýäs, şu derece toprağımıza, öz haklarımıza gowuşmak isleýäs. Şu derece ala dediyas, yani işimizden, gücümüzden daşary, yine de şu zatlara da wagt aýyrýas. Hemmesem şoňaly. Hemmesem seni gör de meni gör. Hiç gaýsynyň oňalyk bir ullakan biznesi ýa-da bir gapdalynda bir artykmaç puly oňaly zady ýok. Hemmesem 8 saat, 10 saat işläp gelýärler, 12 saat Türkiýedakylar galan wagtyny çağalaryna 2 saat aýyrmaly bolsa, şu çağalaryna 1 sagatyny aýryp 1 sagatynyň şuňalyk aktivitelere, çıkışlara, nemelere aýyrýarlar wagtyny. Yok yani oňaly zat. Siz hatta özüňiz hem şaýat, özüňiz hem bilýäňiz o zatlary. Doğru. Doğrudan aktivistler her kim öz oturan devletinden pul alýar. Näme her oturan devletdäki aktivistlere her kime şu oturan devlet pul şeýle paýlandyr dikkat edýän. Sen bir devletden subsidi, subvensiyon, grant aljak bolsaň, birinji dokumentler bermeli. Birinji sen gurum açmaly, oň büdjetini döretmeli. Onun ýanky büdjetini döreden soň ony hökümete görkezmeli. Hökümet şoňa ynanmaly, görmeli, barlamaly, analiz etmeli. Ine men size bir edeyim. Bir ýyl bolmadyk guruma pul berilen ok. Ine bizim aktivistlerimizde näil guruma bar? Ine Alişerde näil guruma bar? Nurda näil guruma bar? Diýerişde näil guruma bar? Dur Sultanda näil guruma bar? Ýok guruma. Kaýdy esasynda ýanky registrasiýa edilen guruma ýok. Hatalar. Ine devlete gurumasy bar. Biz diňe Fransada biz bir topar devletlere ýüzlenýär. Bize pul kömek edin, biz görüşýär diktatora garşy. Bizim gurumamız bar. Tamam. Biz işleýär şolugurda. Şolugurda ekspertler işleýär, buhalterler işleýär şolugurda. Elbetde biz işleýär. Ýöne şuňlukça her ýagdaýlar kyn, finansiýerler kyn. Finansiýerler aldymyz biz rejimi edil 6 aýaman ýykjamyza da biz batynanýar. Şoň üçin türkmen halkyna ýüzlenip gördük. Türkmen halkyndan hiç sat ýok. Türkmen halkynyň ýagdaýy biznesmenler gaçypýarlar. Olar öz pullar bilen, öz nimeti bilen, ýani her kim öz garyndaşlaryny çykar ýadaşyna pikir edýär, problema ýapyldy. Bular bir zada düşünen o. Näçe garyndaşlar köp çykarsak, şonça gurban ol, ataly ogul hediledýär tebe akdygyna inni şol wezipeni geçirmäni mümkinçilik görýär. Näçe? Sebebi şolara garşy duruljak ýok. İçinde 500 000 adam var, o milyonlar adam var. Statistikany allap ýatyr bütün dünýäde.
Häzir Türkmenistanyň içinde 2 milyon 350 bin halk bar. 6 milyon ýokdur. 2 keseden köp adam ýokdur. Şoň üçin bulary siz maşalaňyzy çıkarmaň hiç nimesi ýok. Dine ýene de bizi tutýar. Sebäbi sen maşgalaňy dogranşyny hemden çykaryp bilmek. İstenip maşgalaňy alyp gelýär. Diýmedim diýende 500 adam garnaşlar bar. Diýmedim diýende. Kiminki 5000, kiminki 300. Ýöne biz köplük. Sen hemmetine çykaryp bilmeýän. O ýeke tezek ýaly galasyň daşynda. O zaman sen ata-babalaryň topragy, seniň ýaşlygyň geçen ýerleri, seniň ata-babalaryň madarlary, seniň tohumyň däpdesi ulaşýar. Hem de içinde var. Ýitik diýär. Anladın? Şoň üçin menim pikirimçe türkmen halky köp öňe sereden. Şuňyň gaşly boldy diýip gelip ýör. Şoň üçin pikir edýär, ay özünden düzeler. Hiç adam düzelmeýär. Hiç ýerde hiç zat özünden düzelmeýär. Eger Gurban bolsa Serdar var, Serdar bolsa on beýlik aktyg var. Bular iýdiler diýär. Bular giýje uny aktivistlerden beter finansiýowany hökümetden ugurlap öz siýasatyny ýürüdýär. Bizden beter, güýçli. Buların aktivistleri var. MHM zombiler, polis, paraxorlar, prokuratura, migrasiýa, buların öz zombileri var. Bular aktivistlerden berk işleýär. Bular her bir mündyny pikir edýär. Bizi öldürämesinler diýip gorak edýär özlerini. Biz näme diýär? Biz watansyz turistler ýaly getiriyoruz hemme dünýäde. Men şoň üçin söýleýän, ýygnalalyň, bolunny, alalyň döwleti elimizde. Kim prezident bolsa şo bolsun, halk taýlasyn. Ýalňyş taýlama millet. Eger ýalňyş taýlasak, ýene de galyp ýykarsyn. Şeýle sözlerini, aýdan zatlaryny ýerine ýetirmän diktatura geçdi, ýene galyp ýykarsyn. Inni ön koýunlaryny etdirmez. Şoň üçin birleşmeli. Men her wagt ýüzlenýän Türkmenistanyň intelligensiýasyna, Türkmenistanyň biznesmenlerine azjyk sadakamyz bol. Mecenat bolun bir opozisiýada görüşen adamlar finansiýa edin. Hakyky görüşen adamlar. Atçotlaryny alyn, edýän zatlaryny soran, bir finansiýa nedeni ýöne puloklamam. Şuraya goşuň sizem, gatdyrla durmam. Sebäbi durmuş gatdylygyny hiç gidesin. Pikir etmeň telewizorma, 3 tane maşinama, 5 tane jaýma gül ýaly. Dograndyşyny çykardym, hem de gül ýaly. Gül ýaly. Anan gül ýaly. Ine soraga geçelim. Şundan goşalymy men? Siziň nemäňizde şunu goşmak isleýän. Yani hökman bir pul bilen ya yine bir zat bilen däl, kim meselem işleýän bolsa stoluň ýokmy, stuluň ýokmy, ya kameraň ýokmy, ya yine bir zadyň ýokmy, elinden gelen kömek edip bilýärler, yani şunu ucundan tutup bilýärler. Diňe maňa diýemok. Men indi näme de bolsa Ýewropada, ine Türkiýede bir topar aktivistler bar, azjyk gynalýar. Yani birazjyk yeňillik. Bulam indi gep ýere geldi, aýdyldy ýöne aslında muň üçin edemiz ok, yani efiri. Aydın. Men düýnäle öňküsün başlam 5-nji ýylyna gatnaşdym. Ine häkimlik ýygynak guruldy, uly ýygynak. Şöyle Ukrainler ýani protest etdiler, protestde bardym men we ýygynak geçirdiler, ýygyna bardym. Birinji bardym men başlam. Şo ýerde bir zat meni gatyň gördüm. Bir topar fransuzlar, bir topar adamlar bar. Şol golyan, ýani saýlanan adamlar, organizatorlar. Şondan Ukrainler diýär, biz ulu konsert geçirecek. Ulu Zenit diýip bir neme bar. Massowy bir zal bar. O ýerde konsert geçirmek üçin bir topar starlar getirmek üçin ulu iş ol. Events diýär, evenement.
Men eşitýänmi? Başlan. Eşitýän. Ine bataryamy topdurlar. Men bataryamy näme çalşdym. Ine şu ýaly geçirdiler. Şöyle bir Ukrainanyň aýdan sözi bar. Biz et gören işimiz däl. Ýöne Fransuzlar ýüzünde bir da dogry düşünün. Biz Ukrainalar biz gorkandok diýdi. Biz hakykatan hem gorkandok diýdi. Biz ine şu ýaly konsertleri 2 hepde etdik diýe. Mysal üçin Fransuzlar şu ýaly merkeleri geti 4-5 aýda taýýarlaýar. Mysal üçin bir star bir ýerde çykyş etjek bolsa, öňünden 4-5 aý öňünden ýa-ni muzykantlary, ýa-ni освещениýasy, dinamiklary hemme zady dürli ýerden gelip bir güne taýýarlanyp, ýa-ni öňünden organizator nimelerini bilgileri satmak, reklam etmek bir topadatdy. Şunu 2 hepde diýdi. Fransada Fransuzlar okuýar. Şu ýaly halk öňünden halk. Biz şuradan kim yerimiz ýok. Bizim hem 2 elimiz bar, 2 aýamyz bar, 1 kellemiz bar. Biz ýöne biz özümizden anamyz. Bolun ne derim? Kim olar ikisany idiot? Gurlap bilmeýän ikisany idiot. Biz olary aýryp Türkmenistany ösdürip gitmeli. Biz Amerikadan kim ýaşamaly? Anam. Aýlyklar $1,5-2,000 bolmaly. Bu közünp ýaşamaly. $100 üçin işleyen de ofitsialna kaptanına $1000 zat kal. Var şopurlar alınıyor. Şopurlar ba. Ne yapış biz şunu ofitsialna edem doktor ofitsialna alın. İnnik soru geçelim. Ya vaktimiz azalıp geliyor. Eyyam köp saatler aydırlı. İnni son soru alı. Aktivistlerin alıp baryan işleri yanlış. Bulara inanmam. Bize inanın, bular halk için hiç tat eden oklar deyip yine şu ýaly bir pikir var. TikTok'larda, YouTube'larda yani adamlar yaradýar. Yine şu arada Alişer kyn görmän öz pikirini aýtsam. Muň bilen urji olar jogabyny beren bolýar. Sebäbi aktivistler näme etdi? Aktivistler bugün senin çıkıp şuňala gürlemäňe sebäp boldy. 1. 2. Adamlaryň gorkman kommentariýa, videolary görmesine sebäp boldy we iň azyndan öz aralarında hakykatdan şu hökümetiň alyp barýan siýasaty ýalňyş, şu wagtky prezident näme diýeýin size? Halka zulüm edýär, halky düşünmeýär diýip öz aralarında gürlemäni öwrendiler. Bir wagtlar muňa zatlar ýokdy bilýän bolsaňyz. Bizim daşary ýurtlarda protest geçirip men şuňalak çykyp nägileliklerimi aýdaryn diýip hiç pikir edemokdum. Hemmesi aktivistleriň beren netijesi ine gelen günümüz. Aktivistler ak garany saýlamanyny öwretdi. MHM işgärleri aramızda gezýärdi. Bilmeýärdik. Bugünkü gelen günümüzde olan tapagyna barýas uju biz. Göz yetimimiz daha giňeldi. Kime inanyp kime inanmaly däldigini öwretdi. Hemme men seň dostuň diýene inanmaly däldigini öwretdi. Köp zatlar öwretdi. Ve öwretmäne de dowam edýär. Men şolardan öwrendim, sizden öwrendim ve men özümden kimi tanasam, kim bilen görüşsem şolara aýdýan köp zat başardyk aslında. Olaryň gorkuly düýşi boldyk. Olar halktan gork başlady, halktan çekinip başlady. Şu wagtky hökümet, diktator rejim. Yine aktivistten kazanan zady. Doğru. Olar bolsa hiç bir aktivist ýalňyş bir ýere akydýan däldir. Ýalňyş bir ýoly akydýan däldir. Hakyky aktivistlerden aktivistleriň adyny gürleýän. Atak oňaly men opozitsioner, men aktivist, gelin planyny öldürelim diýende, конечно, inanmaň. Men aýdyp boldum siz aýdyn. Bolýar. Menem goşasym gelýär, ine aktivistler inanmaň diýerler. Biz näme diýäs? Biz konstitusiýa esaslanýar.
Biz Türkmenistan'ın bütün dünyada gol çeken konvensiyalarına, şartnamalarına esaslanıp size aydiyaz. Haklarınızı koruyan. Konstitutsiyada berilen haklarını. Şu yalan yol mu? Ya yalan da atmıyor. Eğer de şu yalan bolyan bolsa, onu Türkmenistan'ın prezidenti konstitutsiyadaki adam yalan. Onu Milli Kengeş'in yol açsam yalan olmuş o. Eğer bizim konstitusiya esasında öz konstitusiyon haklarını koruyan diýenmizde şol yalan bolsa ya şunu burada işlerat barıp size haklarını, kanunları düşündürip ýören bolsa, olum yanlış yol bolsa, onu Türkmenistan'ın konstitusiyasy yanlış boldy, onu Türkmenistan'ın döwleti bolmady. Onu Gurbanly bilen Serdar biz hasap etmeliler. Konstitusiya işlemese, ol konstitusiyanın içindäki wezipeler, onu hiç de işlemez içinde. Wezipe de yok, biz olar hasap etmeliler. Olar bir ýaly ýöne koýan adam awtobusa minip gelmeli. Mercedeslerini koymalı. Onu gelin şeyle seyredin. Bu tarafta biz diktatorları gulbop durmalı, bu tarafta da aktivistler kanunları çağırsa adamlar o yalan yol. Bunu gidemem. Bu yol gowulaw getirmez. Siz haklarınızı alarsınız. Siz azatlıkta yaşarsınız. Siz bay olursunuz. Siz özünüz çözersiniz. Öz ıkballarınızı istenip instituda, Harvard'da çağırınızı uğradıp yanına bak gelip bilersiniz. O zatlar bize gerek gel. O size gerek gel şu zatlar. Gömülüp oturun Türkmenistan'da iksani özünü oňurmayan ahyrkyny şermenine Türkmenistan'ı oğurlap yatan adamları dinleyen başarsanız şolara gulluk edip şolara hizmet edip size mi oğurlan pullar deydi o ya. Yani şolun diyen zatlarını tercüme etsen hakikaten şeyini Raşifrov etsen diye. Bir de şu zatlar gerekler. Şonun için biz size her vakt adaletli olan Türkmenistan devlet kurulunu konstitusiya yani esasy kanun bolýar dip öz döwletini kurdumy? Biz şoňa esaslanýar. Şoňa sizem esaslanyň diýýär. Gaýtyp şondan çykan diktatorlary şu konstitusiýany gödök bolup, konstitusiýadan çykan diktatorlary ýygyna getirip, konstitusiýanyň ýa-ni ýüzlerini konstitusiýa urukdurýar, maňlaýlaryny. Eger şu ýanlış ýol bolýan bolsa, onda gelin konstitusiýadan aýralyň, sebäp ol ýanlışlar. Onu Türkmenistan prezidentinden aýralyň, olam ýanlışlar wezipetini. Milli Kengeşiň wezipetini aýralyň. Hemme Türkmenistan'da ofitsial zatlar aýralyň, sebäp ol konstitusiýadan gelip çykýar. Konstitusiýada ýazylan soň şu wezipeler, şol hökümet gurulary ýerine ýetiriş hökümeti bar. Sebäp konstitusiýada bellenip geçilýär. Nähil bolmaly? Milli Kengeş nähil bolmaly? Onu diýmek şu ýol ýanlış. Onu diýmek biz bularam hasap etmeliler. Bu nähili? Şu ýerde şul kanunları berja etmek için adamlar kanunu çağıran adamlar yanlış yolla var ya. Yöne bir kanun ýagdaýda konstitusiýany depip ýören, üstüne tans edip ýören ýollar, paraxorçuluk edýän adamlar dogry yolla var ya. Bizim şu yolla barmaly. Bizi gollan dip aýdýarlar. Bu siz paraxorçuluk çağırýar. Ine tapawdy. Anygaýsam ine tapawdy. Hormatly watandaşlar, şunun bilen biz öz efirimizi geçirip utorýar. Men soňky sözi bir müçwerde ine meniň eginleşim Alişer'e geçirýän. Alişer bir minutda ine şul aýdylan zatlar jemlemek üçin ýa-da üstüne başga zat goşmak üçin näme aýtjakalyny bolsa aýdyp bilersiň. Vatandaşlara ýene de bir sapar şu taýdan seslenmek isteýän ilki bilen size sağ olsun aýtmak isteýän, şuňa efir geçirýänimiz üçin yani vatandaşlara peýdamyz deger diýip umyd edýän, vatandaşlarymyz ýene de bir sapar akylly bolmasy üçin çağırýan, kanun esasında dogry ýollary bilen haklarymyzy sorap, talap edip özümüzinkini gaýdyp almak üçin göreşmäne çağırýan, diktator rejimi ruhsat berip olaryň baýamasyna, olaryň eliniň güýçlenmesine ve bize mundanam artık zulüm etmesine ruhsat bermäliň.
şu taýda kicicik bir söz aýtsagam, şolam bir şol diktator rejimiň ýykylmasy üçin şolam bir goşant bolýar. Şoň üçin men çykyp gürlänim bilen ýykylýa diýen düşünje bolmasyn. Her kim çykyp gürlände ullakan bir neme bolýar. Şoň üçin göreşmäne dowam edeliň, haklarymyzy gözlemäne dowam edeliň. Ýöne kanun esasında. Ve özlerinizin sağlığınıza da goýja seredin. Sebäbi muňalak adamlarym kän ýani provokatörlere ynanmaň. Her bir men aktivist diýip çykyş edýän adamlara ynanmaň. Özüňiziň aklyňyz bilen we kanun esasında ölçäň tartyň haýsy dogry bolsa şondan dowam edin. Kim haýsy dogry ýola çagyrýan bolsa şoň bilen dowam edin. Sağ olun. Sağ olun köp. Aýdanyňyz üçin şu ýaly öz pikirlerinizi paýlaşýanyňyz üçin bizim halkymyz bilen. Hormatly watandaşlar. Ine Türkmenistanyň jemgyýeti bar. Türkmenistanyň bir mut maňa jan gelýär. Ine Türkmenistanyň jemgyýeti bar. Türkmenistanyň halk bar. Şol Türkmenistanyň jemgyýeti gaty pes derejede. Bizim esas maksadymyz size bilimler vermek, size ýolları öğretmek, size kanun esasında näme hereket etmeli, jemgyýet bilimlerini vermek, hökümet näme, şahsy adam näme, şahsiýeti näme, onun islegleri näme, şoň islegleri näme hökümet esasyna kanaatlandyrylmaly, şoň hökümetiň bilen aragatnaşy näme bolmaly, hökümetiň içindäki bir topor ýa-ni demokratik institutlar näme, hökümet institutlar näme, Türkmenistan halky näme kösenmeliler, sebäbi agyr ýagdaýynda da sosial kömekler bolmaly. Bir topar size düşünjeler berýär we sizi östürjek bolýar. Biz ýa-ni bagyşlan bolýan bir bilimsiz galsak bizi hökümet manipulasiýa edýär. Bizi alýar-da hökümetiň puluny oglap bir uly döwlet gurdugy ýaly edip bizi allap hakykatdan bolsa bizim döwletimiz kiçik döwlet. Onuň awry uly ýok. Hakykatdan men aýlanyp ýörüm hem ýerlerde. Türkmenistany eşdiýänem ýok, bilýänem ýok. İçinden informasiýa çykan ýok. Şoň üçin halk barlygam takminan bilýär. Bir topar statistikanyň ýalanlygyndan bilýärler, hemme adam bilýär. Ýöne biz Türkmenistanyň içinde jemgyýet öredip, jemgyýet bizim gymmatlyklarymy gorar ýaly, jemgyýetiň içinde şu ýaly Alişer ýaly građan aktivistleri tutup, turup, öňde durup, paraxorlyklary, adalatlygy ýatyrar ýaly, şolar gaýdyp gelmedi ýaly, görüşmäne ine sizi çagyrýar. Biz jemgyýet gurmasak, biz ýöne ilat bolup galýar. Ilat bolup galsak, diňe bir iýmek, diňe gazanmak ve toylar dağıl edip öňkü zamanlarda ýaly ýaşaýşy ýa-ni geçirýär. Ondan başga ýaşaýşym bar. Döwletiň gonmak, döwletde öz isleglerini ýa-ni ýerine ýetirmek, döwletiň içinde döwletiň wezipelerini işläp döwlete kömek etmek. Häzir bir ýer işe ejek bolsam zyatka bermeli, pul bermeli. Hemme zat pul ýatdy. Bolmaly o zatlar. Hemme zat konkursyň esasyna bolmaly. 100 adamdan 5 adam taýlanmaly, gowusynyň gowusy. Ýa 1000 adamdan 5 adam tapawy ýok. Şeýdip her kimiň şansy bolmaly. İstendik wezipede prezidentden başlap, milli kengeşden başlap, aşağı kiçik departamentin ýolbaşçysy bolmana saýlanyp çykmaly. Biz saýlap öwrenmeli. Biz özümüz saýlawlara çykyp öz kandidaturamyzy ýa-ni öz isleglerimizi bildirmeli şeýle. Kandidaturamaly goýup şol ýöne. Şoň üçin şol jemgyýet ösüşleri biz etmeli. Şonu etmän soň biz diňe iki reňke düşünýär, ak gara. Bir topar başga reňkler bar dünýäde. Şoň üçin Ýöne tapawdyna da barmaýas ak garanyň. Ýöne bilýäs ak gara. Ýöne tapawdyna barmaýas, aýdywan bilmeýäs ak gara diýip. Şoň üçin bizim esas maksadymyz size bilimler vermek, diktatora ayırmak, diktator görüşünü sizin bilen hemme etmek. Ya
Biz siz etsek zahvat bolýar. Biz siz etsek ondan biz diktatura bolup galýar. Şoň üçin biz siz eger islemeseňiz biz onu edilemiz. Şoň üçin size bagly. Size gerek bolsa täze durmuş, bakty durmuş, baý durmuş, arsa durmuş, adalatly durmuş, wyjdanly, namusly durmuş gerek bolsa. Arqyn ýaşap, çağan, aktın, gazanan zadyny hiç kim hökümet illeme diýýär durmuş gerek bolsa. Ona goşunuň. Biz geçen şo durmuş. O durmuş bize garşypdy 30 ýyldan bäri. O bize bagly, o diktatora bagly däl. Diktatordaky işleyen bizi kırıp duran adamlar hem halkın adamları. Eğer halk kalsa olur mu bu tarafa geçki diye. Anladın mı? Şu gün halk yatan son olur diktatorlar kılmadı diye. İyi biz kalk başladık. Görürsünüz birincilerin hatarında olur şu. Öz günahlarını yüzük ol. Şunun için bize var. O diktatora var ne? Urman oğlu Veserdar bizi kıssın kısmasın biz bir kalsak olur alyas. Olur bilyar şunu. Hormatly vatandaşlar biz size birinci bilen can sağlyk, ikinci bilen adalatlyk ve adatlyk arzu edýär. Şunun bilen efirimi sorýas. Sağ bolun. Yarım kommentariýalary, öz pikirlerinizi biz yanlış pikir aýtsak, bizim pikirlerimizi tanqid edin. Biz sizin tanqidlerinizi garaşýar. Sağ olun.